Maslahatın öňü siretinde owa hyjylyk toplumynyň idara binasynyň eýwanyna ýaýbanlandyrylan sergi ýurdumyzyň tebigat gorama gulgamyndaky üstünliklerini şöhrelendirdi. Onu gahrman arkadagymyzyň eserlerine hemde diýärimiziň gaýtalanmajak ösümlik we haýwany dünýäsini gorap saklamakda aýratyn ähmiýeti bolan Türkmenistanyň Gyzyl kitabynyň 4-nji neşrine giň orun berildi. Ýygnananlar hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň daşky urşaw gorama gulgamynyň işgärlerine iweren gutlagyny uly üns bilen diňlediler. Döwlet başçylarynyň gutlagyny yer ýüzünde durnukly ösüşi we ekolog howpsuzlygy üçin etmek halkara hyzmatdaşlygy bilen berik baglandyr. Şoňa görä-de Birleşen Milletler Guramasynyň daşky urşaw boýunça konwensiýalarynyň 14 şertine goşulan biteri Türkmenistan durnukly ösüş babatda öňde duran wezipeler çözmäge oýlanşykly çemeleşýär diýilip bellenilýär. Daşky urşaw goramagyň bütün dünýä güni Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 1970-nji ýylda tätlendirildi. Şondan beri ol dünýäň köp ýurtlaryna häzirki zamanyň ähli meseleleriniň çözülmegine, dünýä jemgyýetçiligine has utgaşykly işlemäge bolan maksatlary özünde jemleýän seni hökmünde bellenilýär. Bu sene her bir adamyň ekologiýa babatyna jogapkärçiligi, tebigaty aýagly çemeleşilmeginiň zerurdygy, onuň gözelligini, baýlygyny, geljek nesilliň bähbidini gorap saklamaga tagyllalary işen gatnaşmak barada pikirlenmek üçin esasdyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwründe daşky urşaw goramagyň bütün dünýä gününiň bayram hökmüne bellenilip geçilmegi, halkara bileleşiginiň tagyrlaryny tebigaty goramak, Merkezi Aziýa tewtine hemde tutuş dünýäde ekologiýa maksatnamalaryny we täslimalaryny durmuşa geçirmek boýunça wajyp wezipeleň çözgüdüne gönükdirmegi esasy ugry edinýän daşary siýasatymyzyň çäklerine has möhümdir. Umum meclisi ekologiýa badançylygynyň üçin edilmegi hemde bordaky kanunçylyk namalarynyň kämilleşdirilmegi babatda ýurdumyzda alınıp barilýän köp ogurly işler beýan edildi. Beýlenilşäli tebigaty aýagly çemeleşmek babatda gadymdan gelýän milli edep desturlarymyza laýyklykda ýurdumyzda daşky urşaw goramak, tebigat ferişdeleri rejeli peýdalanmak, ýaşyl ykdysadyýety ösdürmek boýunça maksatnamalaryň çäreleri durmuşa geçirilýär. UNESCO-nyň aýratyn ekologiýa ähmiýetli tebigat gözelliklerini gorap saklamagy we wagt etmäge gönükdirilen maksatnamalaryny durmuşa geçirmek boýunça işiň çärelerini görülýäni aýratyn bellenildi. Ýurdumyzyň ýokurky mekdeplerine UNESCO-nyň kafedralarynyň açylmagy muňa misallar. Türkmenistanyň awrely halkara düzümleri bilen netijeli gatnaşyklary ösürgenligine, halkara hyzmatdaşlygynyň netijesinde taýýarlanan aram goşoklugyň turan çölleri köp taraplaryň hödürnamasynyň çäklerine, bereketli garagym gaplaňyr döwlet tebigat gorawhanalynyň, Repetek döwlet biosfera gorawhanasynyň hemde onuň ýeraja çäkli gorawhanasynyň çöl ekologymynyň UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanyny ýertilmegem çaýatlyk edýär. Maslahata sandy ulgamar kılgatnaşan Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owa hyjylyk guramasynyň baş direktorynyň ornatary, Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça Sewitleýin wekili Viarel Goto, Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarçowy konwensiýasyna gatnaşyjy taraplan 29-njy we ondan soňky maslahatlarynyň gepleşikleri geçirmek, bilimleri alşmak we çözgütleri kabul etmek üçin meýdançany döretmekde ören möhüm ähmiýeti eýedigini belledi. Araly halas etmeň halkara gaznasynyň ýerine getirjek komitetiniň başlygy Uraz Baýyň umumy meclise gatnaşçylary iweren video ýüzlenmesini Aral deňzi sewitindäki ýurtlara kömek bermek boýunça hereketlen maksatnamasynyň hemde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň durnukly ösüşi üçin daşky urşaw goramak boýunça tewit maksatnamasynyň çäklerini Aral deňzi sewitiniň ekologyny dikeltmek we oňaýsyz täsirlerini pesetmek babatda durmuşa geçirilen iri taslamalar beýan edildi. Sonra maslahat öz işini owa hyjylyk toplumyna, Türkmen Owa Hyjylyk Universitetine we Türkmen Owa Hyjylyk Institutyna bir wagtda geçen 3 bölümde dowam etdi. Daşky urşaw goramak boýunça halkara hyzmatdaşlygyň ýetäti urlary atly bölümde daşky urşaw goramak gulgamyny Türkmenistanyň dünýä bileleşigi bilen hyzmatdaşlygyna öňe çekildi. Maslahata gatnaşçylar Türkmenistanyň tutuş adamzadyň geljegine dahyly meseleleň oňyn çözülmegi babatda hyzmatdaşlygy herekete getirmäge, şertleri döretmäge çalışmak bilen beýleki ýer guramalary we düzümler bilen netijeli gatnaşyklaryň ösürilmegi uruna çykyş edýänini öňe çekdiler. Durnukly ötüş maksatlaryny durmuşa geçirmekde ekologiýanyň ornatly bölüm, innowasion ýollar arkaly sugurşyň ekologiýa täsiri, tokoý dowlaklaryna döretmegiň we altynasır türkmen kölüniň tatlamasynyň durmuşa geçirilmeginiň ähmiýeti baradaky meseleler we beýlekleri öz içine aldy. Belenilşäli ýurdumyzda asyrly däbi urulan bagy nahallaryny ekmek boýunça köpçülikliň çäreler täze seýilgäkliň tokoý dowlaklarynyň döredilmegini, türkmen topragynyň ösümlik dünýäsiniň baýlaşmagyny şertlenirge, munyň özi ekologiýa howpsuzlygynyň, halkymyzyň saglygynyň we abadançylygynyň möhüm şerti bolup durýar.
Araliýa Sewitiň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmagyň meseleleri atly bölümde araly halas etmeň halkara gaznasynyň alyp barýan işleri, howaň üýtgeýän şertlerini Aral deňziniň Sewitini ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, suw serişdeleriniň netijeli kullanylmagy babatda Sewit döwletleri tarapyndan görülýän çäreler Aral maslahatlaşmalaryň esasy mazmunyny döze. Belenilşi ýaly Aralyýa Sewitde dörep biljek tebii ýagdaýlara garşy göreşmek boýunça soňky ýyllarda taýýarlanan taslamalarda alman usullar bilen bir hatarda ýokary tehnologiýalary toplumdaýyn işläp taýýarlamak işçiň dowam etdirilýär. Şeýle hem guruq howaly ýurtlarda suw taşyýatlaýjy öňde barja tehnologiýalary ulanmagyň ekologiýa jähetleri barada durulup geçirildi. Maslahata gatnaşyjylar şeýle hem ordaş ulgamyň işgärleri hormatly prezidentimde ýüzlenme kabul edip, onu daşky şow goramak babatda durmuşa geçirilýän netijeli çäreler üçin çoňur hoşarlyklaryny beýan etdiler hemde tebii baýlyklardan rejeli peýdalanmagy gönükdirilen ekologiýa ähmiýetli taslamalary geljekde de üstünlikli durmuşa geçirmek üçin ähli taýýarlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar.